Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Ben jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy maýy. Ala Türkmen kanalymyň nobatda gepleşene başlaýar. Hormatly izleyijiler, bilşiňiz ýaly, soňky günler ýollar açyljakmyşyn, pasportlaryň möhleti 2024-nji ýylyň ahyryna çenli uzaldyjak. Diýen ýaly. Gurrunlar peýda boldy, habarlar peýda boldy, şuň bilen baglanşyklam bir giden jogap tapylmaýan soralar barda. Şolardan käbirlerine dek geçip bolýan, umman şu mesele bilen baglanşyk bir gurrun edilmegine zerurluk bar diýip düşünýän. Öňe bilen ilki berilýän sorawlaryň biri näme? Haşyja bizim elimizde köýne pasport bar diýär. Indi şu pasportyň diýär möhletini hem şu köýne pasportyň möhletini uldurlar, mukajyp maňa soraw berýänler barda. Men gaty geň görýän. O sorawa jogap berjek adamlar ol ilçihanalarda, konsulluklarda ýerler gel maňa berýärler. Men şoň üçin şolara maslahat berýän şolar ýaly adamlara. Nähil sorawyňyz bar bolsa, şo sorawy günden-gün ilçihana ýa konsulluğa bermekden gorkmaň adamlar men düşünýärmi? Şolar ýaly soraw berenim üçin sen süýräp äkiden oklar ýa ýurduň içinde garyndaşlaryňa adar beren oklar adamlar. Gorkmurlar, atana gorkýan, gorkmasa zatana gorkýan. Öýdüňiz ilçihana barmakdan gorkýan bolsaňyz, şo soraw bermek üçin ilçihana barýan adamlar we konsulluğa pasportlaryny möhletini uzatmak üçin ýa başga iş üçin. Şolaň üstü bilen berdiren şo sorawy. Şuň ýaly ne köýne pasportly gelip beren tanışlanmady we onuň şolar näetmeli diýip şo soraw beräýkinler. Indi bu soraw näme üçin orta geldi şu wagt? Tebiýany bilşiňiz ýaly ýaňy ýakyn bir tekst ýaýradyldy. Serdar Berdimuhammedow 2024-nji ýylyň ahyryna çenli pasportlaryň möhletini uzatmak barada karara gol çekipdir diýip. Şu tekstem soň Türkmenistanyň resmi habar agentliginiň saýtynda da peýda boldy. TDH saýtyn ha Türkmen döwlet habarlary diýilýän saýt. Şu Türkmenistanyň resmi hökümetiniň saýty. Ýöne şu taýda da ýene de bir dünýäde bir ýok hokka çykarylypdyr da. O näme üçin bunu hokka diýip atlandyrýan? Tebiýi dünýäde bar bolan standarta göre, ýuridik standarta göre, halkara normalaryna göre haýsydyr o ýurdun prezidenti perman ýa karar çykaranda şo permanyň ýa kararyň nomeri bolýar. Ine şu kararda prezidentin karar diýilýän şu kararda hiç ýeli resmi nomer ýok. Ertek gün Serdar Berdimuhammedow ýüzlenip plan wagt şular ýalynda pasportlaryň möhletini uzatmak barada karar çykarypdyňyz diýen ýagdaýyňyzda men olar ýaly karar çykaramok, han nirde haýsy nomer bilen çykardym diýse, oturup bermeli adam. Ýöne diňe bir tutaryk bar, ola men şu Türkmenistanyň resmi habar agentligine çykdy diýilýän tutaryk bolaýmasa, o nomerler bular karar çykaranokda. Şoňa da geň borawçy. Indi bu taýda Türkmenistana gerek gelende geň görürligim ýokda. Biz bular ýaly hukuklar ýerli çykarylyp otýar. Indi şu tekstiň özünde de bir giden bulaşıklyk bar. Tebiýi birinciden ýan kaýjym ýaly Türkmenistanyň daşynda ýaşap ýören raýatlarymyň aglawaty şuň kugun şo köýne pasport diýilýän pasport bilen ýaşap ýörler. O köýne pasport diýilýän adam sizin bilşiňiz ýaly Niýazow döwründe çykarylan ol ýurduň içerki pasporty. Ýöne şo döwürler şonu daşarky pasport ýokmunda da ulanmak bolýardy. Halkara bir alalaşyklar baglaşyldymy, näme edildimi hökümet ara gatnaşyklar şo pasportlar meselesinde. Ýöne soň 2011-nji ýylda ýalňyşmaýan bolsam, Türkmenistanyň daşarky pasport diýip täze bir pasport giýirildi. Şondan soň şo pasport resmi ýagdaýda hakykatynda şo güýjüni ýatyrdy olarky pasport. Ýani şo ýurdun içerki pasporty daşarky pasport hökmünde ulan bilinmeýän diýilen düzgün çykaryldy. Ýöne şoňa da garamadan şo döwürde şo pasport bilen çykyp häzir kwota çenli ýaşap oturan adamlar şo pasport bilen ýaşap geldiler. Käbir ýurtlar şoňa düşünüp mi ýa düşünmeýänmi şu ýaňy ýakyna çenli kabul edibem geldiler şo pasporty. Bir ýurt kabul etmese beýle, bir ýurt kabul etdi şonu. Wiza da basyp berdiler. Ýönünde soň kwotlar şo olar kabul edip gelen ýurtlar meni şonu kabul etmän başladylar. Oňa da esas bar, tebiýi o pasportda möhlet ýok. Dünýä standartyna göre, halkara standartyna göre daşary ýurt pasportlaryna hökman şo pasportyň gutorýan möhleti bolmaly. Emma olar köýne pasport diýilýän hiç ýeri möhlet ýok, gutorýan möhleti. Indi
Şu kıyınçılık şu gün orta geldi. Şu arada da yankı kararda hiç zat aydınlanok. Şu Serdar Berdi Muhammed'in çıkardı diyen yankı kararına köne pasvert dilen näde bu adamlar yaşamalı. Şonu näde ulultmaly, şonu ulultmak bolýarmy, bolanok mu hiç zat aydınlanok. Men tekstini okap bereyim. Dünyada ýüze çykan ýeti ýok kont keselim pandemiýa bilen baglanyşykly halkara gatnawlara girilen şäplendirmelerin netijesinde häzirki wagtda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny we kanuny bähwitlerini goramak maksady bilen şeýle hem migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 29-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi diýilýär. Soňaýda resmi nama laýyklykda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 23-nji ýylyň 1-nji ýanwary we 24-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanýan Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletleri 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uldurly diýilýär. Indi şu taýda bulaşıklyk döredýänler şu diýär şu pasportlar näme haýsy pasportlar diýär. 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary bilen 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda möhleti tamamlanýan pasportlar diýär. 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan möhlet tamamlanýan bolsa ondan näme etmeli o pasport alyp daňaýmaly. Köne pasportlar näme bolmaly? Ine şoňa hiç ýer aýdynlyk ýok. Çünki tekstiniň özi birhili hem bifot hem logikadan birhili bulaşyk gelipdir da. Indi ýöne şoňa garamazdan ine şu gün ine biziň käbir raýatlamy diýýäm 2024-nji ýylyň ahyryna çenli pasportlaryny uzaldyp bilipdirler. Ine şolar ýaly pasportlaryň uzaldylan pasportlaryň bir ýeriniň suraty maňa gelip goşdy. Men bu taýda ol basalan möhrüň bu taýdaky şol möhletini dolupmak barada kararın nomerini görkebiljek diýär. He onda pasportyň egesini tapylmagy mümkin. Indi şu taýda ine görüşüňe diýäli, ine şu Türkmenistanyň täze pasporty diýilýän pasportynyň möhletini uzaldylan 24-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli. Bu näme aňladýar? Siz gönnen şu eliňizde şu täze pasport diýilýän zat bar bolsa, şoňa möhleti henide çen bu tormadyk bolsa siz göni barıp şu pasportyny uzaldy bilýär. 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli. Ine şu pasport İstanbul şäherindäki baş konsullukda uzaldylypdyr. Ondan häzir uzaldylanyň nädige möhür basylan oken şol adamyň aýtmagyna görä şu pasportyň sahypasyny bir maşynyň içine aparatyň içine salýarlar. Şu taýda möhür basylýar, daşyndan ham şular ýaly QR kod diýen bir kod basylýar. Şu taýda da ingilisçe ýazylyp. Şular ýaly QR kod bolmasa şu dokumentin güýji ýok diýip ýazylyp. Şoň üçin şu hökman şular ýaly QR kod basylmaly. Ine görüşüňe diýäli şu maý aýyna uzaldylan pasport şu möhleti. Indi ýöne şu pasporty uzaltmak üçin häzir bizde bar bolan maglumaty görä Türkmenistanyň daşary ýurtdaky ilçihanalary ýürüýte anketalar ýaýradyp başlapdyrlar. Şondan almaly siz. Ine şu meň elimde şu görkezýänim Türkmenistanyň ortaýetdäki Astrahan şäherindäki konsullugyndan alynan anketa şu. Bir gyýyskaçyk anketa bu taýda orçça ýazylypdyr. Ýöne Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz Türkmenistan Türkiýedäki konsullugy ilçihanasy size onu Türk diline bermegi mümkin. Ýöne siz hökman şolar ýaly bir anketany eýem almaga hakly. Şunam şolar hökman beräýmeli. Türkmenistan ilçihanasy hem konsulluklar. Onuň şu taýda dogrulanmaly bir ýetişik maglumat ýok. Görüşüňiz ýaly şu taýda bar ýok adyňyz, familiýaňyz, ýaşaýan ýeriňiz. Hem şu alan pasportyňyz bar, şu pasport bilen baglanyşykly datlar ýazmaly pasportyň nomery diýdi, haçan ýerilipdir, haçan alınıpdyr, şu datlar. Şonam hökman şu ýankaýjymaly Türkmenistan ilçihanasy hökman şu ýankaýaly anketany bermeli. Sizem gönünlik barýaňyzda 2024-nji ýylyň ahyryna çenli uzaldyp beriň diýmäge hakyňyz bar. Şonam talep edin. Ondan indi buna pasport meselesi bilen bagly mesele. Başga-da näme soragyňyz bar bolsa adamlar çekinip oturmagda gön ilçihanaň işgärlerine per şu soragyňyzy beriň. Öýdem şu bir haýyş bilen ilçihana baraňyzda gaýrat ediň de bara. Şu baraňyzda gulýar bolup barmaň şeýdik el oşurup sandyrap ýaşuljan nämejan diýip barmaň. Göni baraň olar seniň hyzmatçyňyz. Siz olaň hyzmatçy sen. Men öňüm gepleşikdemde ýydygy derlaýdyk gelýän. Şu taýdaky oturan haramlar
Sizin işinizi etmeli adamlar, sizin hizmetinizi ılgap etmeli adamlar. Şoň üçin baraňyzda gaýşaryp barın. Men diňe pasportymy möhlet gotardy. Men ýani ha şular ýaly meselem magul şonu sen çözüp ber diýip bar. Ha eşitip ýalwaryp agamjan, nämejan, daýdajan diýip barma. Şona beýem şonu görkezýär. Men näme şunu aýdýan? Men käbir tanyşlamaýdym. Baryp diýär şolar bilen pert gurulýan boly, edil men bilen deň derejede gurulýan şolar diýär. Öýler çekilip başlaýar diýär. Bilýär diýär, häzir maňa sehel gödük jogap berýär. Bir yerlerden çykjakdygyny şoňçy şo maglumatyň çykmagyndan eýem gorkýarlar diýär. Şonu bilip goýun adamlar. Öýüňizi näme hil alyp barsaňyz şolar ýaly side gatnaşyp bolar. Öýüňiz baraňda gul ýaly edip alyp barsaň, olaram saňa gulun eýeleri ýaly öýüňi alyp barar. Şoň üçin geň görüp oturmaň olaň bular şeýdip bidäne gödük taraşy, ay bide näme diýip jogap berýär. Käbir beýlekler bilen gurulýan boly, ýok sandyra oturýar, bardym, göni pert gurulýan diýär. Borcu balığı yapıyor diye hizmet etmedi. Yine bir bilen guruluşan oyun ay yüdüm alıp koyuverdi. Ay mena gayet kayın ne gayet söğün ne diyemem eceme yetti doğunma yetti ilşana işgerdi. Onda da sen gördün yol veriyorsun şuna tandıra korkup. Inni bula pasport meselesiyle bağlantılı. Inni son ne yankı permandan son şu 6. ayda hökümet maslahaty geçenden soň ýene bir watan habarlary ýene bir maglumat ýaýratdy. Şo hökümet maslahatyna Türkmenistan prezidenti de teklip edilipmiş. Onam kim teklip edýär? Şo taýda pandemiýa öňüne almak boýunça ýürüýte bir topor döredilen. Şolar hamala prezidente teklip edipmiş. Ene şolar ýaly maska düzgünlüğünü köçelerde maska düzgünlüğünü ýatyrsaňyz aýyn soňuna bir azajyk daşa yurtlara gatnawlar, howa gatnawlar ýola goýsaňyz, aýyna awada diýinjalyşy dolagyny açsaňyz, diýinjalyjak üçin teklip etdi diýär. Indi buňa hiç elle kakap otýarlar adamlar. Aýyna ýollar açyldy. Aýyna hemmedat gulala boljak, ulluk boljak diýip. Ondan ol ýa-ki o habaram ilkinjilen bir ýeri bolup ýetirenem kim? Şu Atavatan kanaly, Atavatan Türkmenistan ýa-da Atavatan TV kanaly bir YouTube'da kanal var. Şona mina şu rejimiň ýalýagy, hyzmatçysy Jöwran Uradly jifti bir alyp bar ya. Bu adam kim? Bu adam günden şol Berdim Muhammedowyň ýegenleriniň adamsy şu. Men bunu näme üçin aýdýan häzir ben oňa da gaýdyp gelem. Indi şu ýygyny derli ýa-da şu Atavatan telekanalyna şu başaryp bildi şu Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan siýasatyny, şu diktatoryň alyp barýan siýasatyny bir gowy adaletli siýasat hökümini görkezmäge çalışýandan biri. Şoň jarçysy şol rejim. Indi şudan şol 6. maýda ýanky habar çykyp çykmaka hamala ne seredin bu maka nemen videosynyň adyna halkara uçar gatnaw başlaýar. Maska ýatyrylýar. Diýip ödem gaýşarylyp şu taýda eden çykyşynda da hamala şonu bir ýöne açan ýaly edip bir ýöne açan ýalylaryny öýden okşony ýollar açdym diýen ýaly. Ine bildiğim öyle hoş haber bilen çıkıyor. Ine şular ýaly ine gowluklar, ine gow kararlar kabul edildi näme? Indi şu aşağına seredim. Birinciden bu adamın beren habaryna bir tek kiçir düýüpli umytlar öder zat ýok. Onu ben ýene gaýtaýar. Watar habarlaryna aýdylan zat nämeden ibaret? Şu bar inha ýollar açylýar täzelik boldy diýilýän zat. Birinciden şol maska düzgünü hamala köçelerde yatırılacak. Diňe köçede transportyň içinde hem de akynmaly. Sen hatta öz ýeňil maşynynda ýyk koýdyň türp barýanam bolsaň, saňa häzir ýene de şol ýolda duran itler bar, ýa-ni polisiýa gödäwçilik gulluklar. Şolar ýene saňa jerime salyp senden 3 milyon. Olara bakana ara ýene mümkinçilik goýuldy. Jaýlaryň içinde idara kärhanalarda jaýlara giýeňizde ýene maska dakynyp girmeli. Diňe açyk howada daşarda indi şu maska düzgünü ýatyryljakmyşyn, ýatyrylmagy teklip edildi diýip, olan 1-nji iýundan şu maglumat berildi. Eýleki täzelik ýollar açyljakmyşyn diýilýän bölegi näme degişdi? Ol diňe hepde bir gün bir uçur, ýekece uçur Dubai uçmaly, bir uçurum Germaniýanyň Frankfurt şäherini uçmaly. Ana bolly şol ýollaryň açylyşy şol. Olam häzirlikçe teklip edilýär 1-nji iýundan şonu edýäýsiňiz diýip. Beýlekin 3-nji täzeligim näme üçün şu awada diýinjalyş doňragyny
10 ýaşynjy maýdan başlap adamdan dinç almagyna, şo taýda deňiň kenarına dinç almagyna açyk mümkinçilik berilmeli. Indi şol ýa karantin düzgün şo taýda çäklenmiş durguny ýatyrylmaly. Ha onu yatırılam da onu şapak çalıp yeşelle kakıp oturmak. O ne öyle saatda avada da dinç alıp gördünüz mü? Şo taýda mihmanhanalarň bakaty näçe? Şo taýda hyzmatlaryň bakaty näçe? Şu adaty Türkmenistanyň raýatlarynyň şolun gurbu satyp şo taýda dinçler ýaly mümkinçilik barmy? Bizdäki bar bolan maglumatlara görä, aýdyşlaryna görä, awada da dinçelerden o gidip Antalya'da, Türkiýe, Antalya, Alanya şäherlerine şo taýda dinçelerin ardan işýär diýip oturýarlar da. O taýda onu dinç aljaklar kimleri? Ýene de şolar şo ýegenden adamlary ýa şo çinownikler pulluja adamlar bolmaly. O taýda onu ýanky indi video aşagyny seredýän. Şu täzelikden soň şunu alkyş okap şu döwra ýanky döwran oradyly jiftilýän şu jarşa alkyş okap bir biziň raýatlanmady bolup tesir ýadypdyr. Seredim. Hem orsça hem türkmençe ay üstünlük işiňizde agam. İşleriň ileri bolsun. Ay işimiz üstünlük agam. Ay köp sag bolun täzeliklerine, sag bolun adamlar. Seredim. Ýöne sag bolsun bolupdy. Hem ors diline hem türkmen diline seredim. Bar ýöne şuňa. Ýaşyl ömürjüň bolaýdyn. Prosta diýip berýär. Arkada şöhret biziň aladamy diýär. Arkada şöhret biziň aladamy diýär. Seredim. Allah ýalkadym. Ýöne serep. Ýöne alkyş bolup durýar. Men bu näme üçin şuňa ünsüňizi çekýän? Şu da men gullun psikologiýasyny görýän. Ýa-ni raýatlanmadyň ýa-da tesirlerine gullun psikologiýasyny görýän. Näme üçin men onu beýdýän? Bir tarapdan bular bir gowluk edýän ýaly görkezden bolýar. Beýleki tarapdan häzirki girdiýän zatlar görýänmi? Çäde düzgünler. Serdaryň gelmegi bilen. Olan ha aýaly ýylan ýüzlerini ýa-ki boýatmaly ýaly, kras bolanmaly ýaly, renk bolanmaly ýaly, dyrnaklaryna şeňi şonu renklemek bolanok. Ay ulug maşinlarynyň öňüne oturmak bolanok. Indi häzir näýli täderlikler hukuklar çykyp başlady. Indi de aýaly ýylan hatda şu büdjet edarlaryny işleýän aýaly ýylan işgärleri ýa-ni şu büdjet edarlarynyň emelli gözellikden ýa ýüze gurmak hakyna dil hatalyp başladylar. Bunam Adatlyk radiosynyň ýerli habarçy taýdýar. Meni birem derine gördük şular ýaly maglumat hakykatdan bar. Ýa-ni şu büdjet edaralaryny işleýän aýal ýyllardan dil hatalyýarlar diýär. Nähil dil hat? Men şu renk kulany aýsam, boýu kulany aýsam, gözüme gaşyma bir çalyp ýa saçymyň renkini üýtüde aýsam, şonam üstüne açan ýagdaýyňyzdan men edil şo günden men işden kowmagydan men razylygymy berýän diýip görüller bar. Şolar ýa-da razylyk berip dil hat berýärler. Edara kärhanalary. Onam şo ýagdaýym iýdi derli derňäp duran topar döredipdir. Buňy sözüne innem Türkmen hökümetde aýal ýyllar ýugurtdan çykarmalyk meselesini maslahat edip başlady. Indi bir o zatlardan geçenini uluğun öňüne minmek bolanok. Ýa-ki boýu ulanmak bolanok, ýüzüňe göýdüňe taşyňa. Innem diýe daşary ýurtlary da şular aýal ýyllar goý bermelik barada häzir maslahat edip otyr. Ine şu terdaryň gelmegi bilen bolýan zat. Oňy sözüne häzir soňky 3-4 günden bäri özüňizden bilýänsiňiz. Türkmenistanda internet gitdi adamlar. İnternet gitdi. Häzir imo ýazsaňam imodan geçenok. Imodan häzir hat geçirip bolanok. Ine şo arada Türkmen News neşirem ýazyp otyr. Ine şoňa da häzir alkyş okap otyr. Ay serdar, ay arkada, ay minnetdar, ay ýanky habar ýetirip oturan döwran uradyly jyda ay Allah ýalkasyn. Ay şular ýaly habarlar ýetirip otur. Hamala şol habarlar döredýän şo ýanky döwran ýa. Şu kararlar kabul edýän döwran ýa. Men näme üçin buňa gul psikologiýa diýen şu adamdan ýanky boluşuny. Sebebi şu görüp oturan zatlarymyz var. Şu döwleti Türkmenistanyň içinde bir gidýän kanun bolup jenaýetçilikli zatlaryň düzgünden girdiňini görkezip otyr. Häzir ýurdun bir şäherinden beýlik bir şäherine geçjek bolan bilýän adamlar ýörüýte komissiýadan geçmeli. Resmi ýagdaýda geçjek bolsaň häzir. Ol gaçak ýollar bilen näl? Häzir sen göni geçjek bolsaň. Açyk ýoldan, dogry ýoldan häzir Mardan Aýdaly gara ýoluň üstünden gön dogry Aşgabatda geçjek bolsaň, şo taýdanam şol ýol gözegçilik polisiýasyna arsar atdyrman, şolara para bermän geçjek bolsaň sen näme etmeli? Sen ýörüýte komissiýadan geçmeli. O komissiýada sen bir delil görkezmeli. O delil bilen gaçyşynda kay delil bolmaly. Sen ýasa da kabar ýa ýasa bar ýa.
Ya sen keselle yapsınmı? O arada da sen ne görüyorsun? Guvanama var, tasdiklama var mı? Lukmanlardan. Şolar ýaly zatlaň esasynda onsoň şo ýanky toparyň agdalary karar kabul edip bolýar, onda saňa şolar ýaly esas baý bolsa, onda sen bitdip ruhsat berýär. Dur ha. Men öz ýurdumda, men öz watanymda, men mysal üçin Mardan ýa Lewapdan gün Aşgabatda diň jalmana gitjek. Aşgabatda gözelligini görüp gaýtjak, gezjek, öz tanış filişlem dowasyarlar bilen oturup çay içjek. Nahar yiyecek, gezecek. Bolanok mu? Yok, bular aýda bolanok diýär. Bolanok diýeni şu düdügünem Gurbanly berdim Muhammedow diýerdi. Şona men idem tak ýatyranok derdi. Şular ýa düdügünlerden dowaly bir giden çäklendirmeden dowaly heride çen ýurduň içi. O maşinlary, ulawlary renklemek, gara renk boyamak bolanok ýene gör bir giden da. Şulardan öýde nämen görüp koýdy? Şulardan öýde bizi gulçuluk ýagdaýyna bizi kanslager ýaly düdügüne salanlygyny görüp koýdy. Hemme biziň konstitusiýada bar bolan fundamental hukuklarymyzyň elimizden alynanyny görüp koýdy. Indi bu näme diýip ugly gelen bolýardan şo käbirji şu kakasyny eden jenaýetçilikli ýanky ýaly düdügünleri o kakasyny giýirden jenaýetçilikli düdügünleri. Ýene bir ýerde gaýtarýan bu jenaýetçilikli iş bar. Şo düdügünden käbirlerini ýatyran kişi bolýar. Olam näme müşin hepde de bir gedip Dubaýa samaly bolýar. O näme üçin ala böyle Dubaýa ýa-da Frankfurtda olam hepde de bir gedip. O näme üçin türkmenlerin esasy jemilenen ýeri bolan Türkiýe açylany. Şo hakda pikir eden da adamlar. Eger bular raýatlar getirjek bolsa, öňü bilen uçurlan howa gatnawlarynyň ýoly goýulmaly ýugurda haýsy Türkiýede ýa-mi? Şo taýda diýen biziň esasy agla raýatlarynyň ýaşaýan ýeri. Ödüňde soňra bermediňiz, o näme üçin onu Türkiýe bilen açanokda ol Arap emirlikler bilen Germaniýa bilen açjak diýen bolýar. Olam hepde de bir uçur. Sebebi şolaň ýegenden şolaň ilen çalanlarynyň esasy gatnaýan feowda edýän ýeri Dubaý bilen Frankfurt. Şolaň bizneslerim şo taýda. Şolaryň gatnamagyny hem şolaň biznes partnerleri var, şolar bilen hemşer bolup beren daşary ýurdun raýatlar. Ol Araplar hem nemisler hem Ýewropa. Şolaň gelip gidip durmagy üçin ýol açylýar bu taýda. Ol hiç elle kakao ýursaňyz sag bolsun aý. Hani ilki görkezsin bular. Hepde de 5-6 tane uçur ýola goýdun, ýollar ki bolşýaly. Orsiýet diýdi, Türkiýe diýdi, Belarus diýdi, Ukraina goýdun, hani biz görelir ki. Ondan şonu da size alkış okamağa da yok adamlar. Näme üçin alkış okaýanday? Bular etmeli işi şolaň. Bular häzir etmeli işiniň käbirlerini käbir jenaýetçilikli ya ýene bir ýere gaýtarýar. Şo giýirden jenaýetçilikli düdügünden käbirlerini ýeňleden kişi bolýar. Öderim ýeňleden kişi bolýar. Şoň üstünem siziň gözüňizde bir ullukan bir iş edýän adamlar bolup görünjek bolýar. Sizem hakykatdan şonşolar ýaly kabul edýän. O gün watar ýurtlar men geçen gepleşimde daýdanlarym. Ol Hindistan Britaniýa koloniýasynda bolanlar. Näme üçin mektep açmandyrlar? Ýa gün watar ýurtlarynyň bu örgedeni şäherki öten döwletler diýilýänler şu ýaňy ýakyny şu 20 jatyryň ortalaryna çenli. Bir giden daşary ýurdun raýatlaryny gulçulukda saklap, şolaň gul zähmetini ulanyp, şeýdip öde döwletlerini baýatdylar. Şeýdip şo taýda tüççar kapitalistler, milyarderler peýda boldy. Şu gul zähmetiniň netijesinde. Olaram näde şonu amala aşyrdylar? Şu baran ýerlerine hiç eşen mektep gurmandyrlar. Mektep gurmandyrlar. Iňmalmana başlanış bilimem bermändirler. Näme üçin? Adamlary näçe am saklasaň, näçe nadan ýagdaýda saklasaň, şonçuda olar ulanmagan. Şonçuda şolaň gözüne sen halatkar bolup görünüp bilýär. Gullýan gulun psikologiýasy nämeden bar esasda? Şu öz eýesine var, şu gullun eýesine halatkar hökmüne garamak. Gullun eýesi mana şonu gadanmyl. Şu biziň naharymyzy berýär. Şu biziň ýejeğimizi bermese biz açlykdan ölýär diýilen düşünjäni döretmek. Şonam döredip durlar. Ýanky ýaly bilim bermeýän, sowgat bermeýän. O diňe bir gul zähmetde o ýaňy ýakyny şenni. Britaniýa ýaly ýurtlar. İnternette ýöne British Concentration Camp, ýani Britaniýa konsentrasiýon lageri diýip ýazsaň inglizçe. Sıkıp dur şu görýän lageriňiz bar, şu 20 jasyryň başlaryna alynan suratyň lageri, şu näme konslager. Öden Britaniýa degişli, Günorta Afrikada o diňe bir gulçuluk owalar näme? Konsentrasiýon lagerleri döredýärler, daşly çitenekli. İçinde de şular ýaly palatada
Şanky şo görgüli Afrikalılar şunda ýaşaýa, bu taada mektebe beýlede dursun, ştada mektep görünürmi? Mektebe beýlede dursun. Bu näşol Germaniýa faşistleriniň döredän kanslagerleri var, Hitleriniň döredän ikinji Jahany uruşunda. Şulardan nüfuz edip alınan zat şol. Şular ýaly edip döredipdirler. Soň şulary diňe bokurdygyny işledýärler. Agyr zähmet çekdi, bokurdygyny işledýärler. Ine şolan suratlar. Ine şu Britaniýanyň döredän kanslagerleriniň görülüşi. Hakyky fotosurat, arhiv suratlary şu. Ine şular bardy, magul ine görüçe neme de var. Makala da var ingilisçe. Ine 1901-nji ýylda alynan surat ine. Günörtü Afrika nemesi kanslager. Ölemine dokumental arhiv dokumentleriniň esasynda suwud edilenler. Şu günwataryň şol kanalist ýurtlary kanslager diýilen zady ine Kenya'da döredülen kanslageriň ine adamlar. Şu Niemesleň döretdi diýilen kanslageri ilkinji şo nuskolary ilkinji fundamenti günwataryň şu häzirki ösen döwletler diýilen döwletler tarapyndan döredülen zady. Daşary ýurt şol öz eýetçiligine koloniýalarynda. Soň Hitler şolardan göçürip alýar. Şeýdip bular baýan nemeler da men bu zatlar näme alyp otýar? Näme şolary şu gullary sogatsy saklapdyrlar, bilimsiz, mektepsiz. Täze ýan kaýdyşym ýaly. Gulun psihologiýasy şol. Şol öz eýesine meni ine şu halat edýär. Men şu bolmasa, şu maňa şu naharym bermese, şu gün kiýjek naharym bermese, men az ölürdüm diýilen düşünjäni döretmek. Oň üçin hem adamlar sogatsy saklamak. Indi bizimkiler häzir nähili? Şol gul öz eýesine we gul meni edýär diýip düşünen ok. Şu men şu zähmetimi çekip ödüme seňdiren bolsam, men bundan hasam bolelyny ýaşap bilerdim. Hasam bu zatlary iýip bilerdim. Hasam bu şertlerde ýaşap bilerdim diýilen düşünje ýok gulda. Şu çekken zähmetini özüne seňdiren ýagdaýynda. Indi bizim türkmenlerimize seredim. Sawolsan aýda oturar. Şu haramzadalar etmedik bolsa, ýankyýal düzgünler giýirmedik bolsalar, biz şu ýagdaýa düşmezdik. Bizim şu häzirki gözgüýün ýagdaýymyzyň sebäpkärleri şol. Ýeterdar hem şoň ataty hem ondan aňyrda oturan ölkeden Niýazow. Indi bular bir de şular ýaly gulçuluk ýagdaýyna salyp, ondan şu gullara bir kempuçuk berersiň, adaty berip oturan kaşa var, şu kaşaň daşyndan bir aýdaly bir hepde bir bölejik şokolat berersiň. Şonu ýaly edip begenlermek. Gul şonu ödün bagtly duýýar. Bizim iýämiz şeýler hemdar hepde bir de bir pritejik şokoladam berýär diýilen düşünje şoňa alkyş okar ýaly diýär gulun eýedi. Häzirki şudan berdim hömmetip daýyň şu haramlaň edip oturanda şo dämi? İlka öýleri bir de gulçuluk ýagdaýyna salýarlar. Çäklendirmeler giýerdiler, hemme konstitusiýon hukumy elimizden aldylar. Ýurdun içinde hereket etmedi ýaletdiler. Ýurdun daşyna girip çykmady ýaletdiler. Erkin feowda etmedi ýaletdiler. Ijek çürügimizi tapmady ýaletdiler. Soňam aýdýar. Soňam näme diýär? Hepde de bir edip diýär, biz diýär Dubaýa bir uçurjak, soňam diýär Frankfurtda uçurjak diýär. Urra! Tawul taňry ýalkadyn. Ay eliň görüň dert görmesen Allah jat heni ýalkadyn diýip otyrlar. O şu uçurlar bilen sen barıp biljek gumanyň var, ýa sen dogar garnaşdan hani şu uçurlar bilen çykyp bilýän ka ýurtdan. Hani göreli? Ýan kaýdyşym ýaly, olar öýleri üçin ýola goýatýar, öz biznes partnerleri üçin ýola goýatýarlar. An bunu yglan edýänem ýan ýaly döwran orada işçilýän adamlar ýaly bu haramlar kimler onu? Naşon ştaýda döredän firma barada maglumat bar. Şu Aşgabatyň ine Türkmen Saparma şaýolunyň 54-nji jaýyna Yempaş Business Center merkezi bir merkez bardyr. Şu taýda şoň ýuridik ofisi bar. Indi öňe pikir edip görüň, Aşgabatyň merkezinde ýuridik ofis açyp, ödem jurist hökmünde şol dogry maslaga datly şu firmaň eýeti hökmünde daşary dünýäň ähli ýurtlarynyň şu taýp biznes maýa ýatyrjak firmalara, bizneslere konsultasiýa berýän, maslahat berýän firma hökmünde iş alyp barýar. Hem ýurdun içindäki firmalara, bizneslere konsultasiýa berip otýar. Eme şoň terjimesini okap bereýin, şu taýda reklamasyny. Dogry terediňde dogry maslahat hukuk bölümi diýär. Ýanky Döwran Oraly işçiliýanyň firmasy şu. Dogry maslahat hukuk firmasy doktor Döwran Oraly işçi tarapyndan ýasaklandyryl. Professional aklawçylar, maliýe we professional aklawçylar we maliýe geňeşçileri bilen işleýän
bu firma yerli ve daşary ýurt kampaniýalaryna kanuny maslahat hyzmatlaryny hödürleýär. Bildirin, bu firma diye hem yerli hem daşary ýurt kampaniýalaryna kanuny maslahat hyzmatlaryny hödürleýär. Bizim firmamyz halkara maliýe goýum kanuny, kampaniýa kanuny, guruluşy kanuny, energiýa kanuny, newit kanuny, feowda kanuny, şertnama kanuny, talgyt kanuny, zähmet kanuny we dawa we düşünüşmellikleri çözmek ýaly uğurlarda ýürütüleşendir. Dogry maslahat hukuk firmasy maliýe goýum sebitiniň çalt ösýän ýeri bolan Türkmenistanyna senin bilen hyzmatlaşyga taýýar diýip. Ine şu alyp barýan firma, şu hödürleýän hyzmaty şu. Teredin. İslenlik uğurdan niye size maslahat berek bolsa, siz islenlik buğdağı maýa yatırjak bolsaňyz. Ya siz diye Türkmenistana gelip işlemekden howatyrlanýan bolsaňyz, dawa jenjel meselesiniň nähil çözülýänligi bilen gyzyklanýan bolsaňyz, bize ýüz tutun diye. Şu zatları biz çözüp berýär ýa şu zatlaryň näde çözülýänini size düşündirýär. Şu zatlar barada, ýanky uğurlar, ulgamlar barada. Hemme taraplaryň konsultasiýa bermek, maslahat bermek, ýol görkezmek üçin senden nähil arka bolmaly. Şoňa da kepil geçmek üçin şu zatlar. Ol düňe bir konsultasiýa bermek. Yani şeyden de ine sen işin uğru var. Şeyden de sana ýol açylar. Şeyden de sen maliýe goýmaň üçin ýol açylar da diýip şu zatlary uğruny görkezmek üçin, ýoluny talyp bermek üçin sen arkaňda ýegenler ýa prezident ýa güýç durmaly. Şolardan kepil almasaň, sen olara daşary ýurt kampaniýalaryna ýa bir firma sen kepil geçip bilmeýäňine şeysen işin uğralar. Ya men sen ine şular ýaly konstitusiýa, şular ýaly ýol salyp berýän şonda sen üstünlük kazanarsyň diýip sen kepil geçip bilmeýän. Şolar ýaly adam inni mahabatlyny pamalaýny şu terdaryň ýa-da gelen döwründe ýanky ýaly göz boýagçylykly kabul edilýän, aglan edilýän kararlary Hamalaýna Türkmenistanyň halkynyň aladaty üçin edilýän zat hökmüne görkezip, şular ýaldatlar bilen propaganda bilen meşgul bolup gelýär. Biziň ýylatymyzda biziň adamlarymyzdan mana ýanky hem döwran alkyş okabat ýurlar. Hem ýanky karar çykaran hamala şu terdara on arkasyndaky duran atsasyna çen alkyş okabat. Bular ýaly derejede adamlar bir gulçylyk psihologiýasynda bolman. Düňüňle men geçenki videomy aşaňa ýene bir teklip berýär. Allah'ım radiýa film diýe şu diye terdarın diye kabul edýän kararlar, ya gollap diye şon ya ruhlandyryp diye gaýta üwüň diye şu diye indiki işlerem diye ýanky şular ýaly köprek karar kabul eder ýaly. Men aýdýan, onu hem şeýle üwmek ýoly bilen gitmeli. Şoň atasynyň nähil diktator bolanyny ümitlerim. Bizim gözümüzün öňünde diktator boldy. Atasam gelen wagtlar bir käbir işler eden boldy. Biz onu inkar edebiliriz. Yok, elbette. Oňun zatlar eden zatlar boldy. Ýöne toň näetdiler? Adamlar şu Berdim Muhammedow'un öz etmeli işini edýänligi üçin, ýa-ni edip başlanyň üçin ondan peýgamber ýasadylar o. Ondan but ýasadylar. Olan şo mukam diýip odan hazam edip başlanyň işini hem gaýta bara goýup täzeden niýadyň etmedik zatlaryny çen edip çykdy. Inde mene niýadyň ol ikinji ruhnamasyny döretdi. Ruhnamadan diýindirdi diýip begeni otyurt bolýan. Ana orada bayramyna Metçidin içinde eyyamın kitabını okuyatıyorlar. Kur'an'ı okuman, şoň ömrümün manisi ýen kitabını okuyatyorlar. Ha adamlar, sizin ýetiren derejeňiz şol. Şu ýangy häkimiýet başyna gelip, ýangy bir oňy işleri dugurady bolýan wara. Onu öwüp öwlen näme tersine meýdan eder diýär. Onu şo etdiňiz. İndi häzirki denem şonu ýatajak bolýar. Men näme bunu aýdýan? Öwmellerligini men näme şonu aýdýan? Birinjiden bir öwür ýaly takdat etmek, bularyň tek eden döreden poklaryny düzeltmeli öňü bilen. O niýadyň döwründen bäri döredilen zat, soň öz atasynyň döreden bu poklaryny bir eden ýykan ýumrançylyklaryny, bir kanunçylyklary ilki düzeltmeli. Düzeltmeli şol jenaýetçiliklary aradan aýyrmaly. Onun näme bir däne öwmeli? Bir gaýta ýadlarmaly, sen şunu et diýmeli. Senin bir zat edip başladyň, indi bilenmadyr diýmeli. Ina şulan bardyr entek öňüňde diýip, bunam düzeltmeli sen diýmeli. Indi daşary ýurdun siýasatyndan masal alyp görüm. Öz prezidentiniň etmeli işini eden üçin ýok berin ýurt barmy? Prezident
men sizin işiniňiz hyzmatyňyzy edýän söz berip gelýär, halkyň sesini alyp söz berip wada berip gelýär. Halkam da soň sin edip oturýar. Halk öwüni sen şu ýerde etmeli işiňi edýärmi, edýän şoňa sin edýär. Sen hal aýagyny gyşyk başlap urasa, basyp urasa, ýere sokýar. Nähilerde de öwüp biler halk. Etmeli işiniň daşyndan bir zat etse, aýdalyny şun ykdysadyýatyň ötüşi şu ýyl sen prezident bolup geldin. Geçenki prezidentlikde ýurdun ykdysady ötüşi aýda 3% bolupdyr. Sen inniki ýyl şonu 6%-a ýetirdin diýer. Ana şonda sen öwüp bilerler. Şonda saňa bir plus bir boşmak goýup bolar. Ýöne senem ol haramzadadan tapawutlanmayan bolsaň, bir eliň bilen bir zatçy eden kişi bolup beýle keliň bilen 10 tane ýamanlyk edip oturan bolsaň halka garşy ýanky görkeşim ýa. Biziň aýalyňymyza garşy girip oturan da näme ol? Bir nowatda hukuk dem, nowatda bir jenaýetçilik dem, adamdan hukukyny elinden almak demi? İnternet ýapyp otur. Şu zatlar size hiç ýyl alamat görkezden, ondan biz näme üçin ýöňmeli ýony? Näme üçin ýöňmeli? Oşo olaň düşünýär, ol düşünýär. He, bularda gulun psikologiýasy bar. Men şu sokaçynda bulara bulamak berip gelýärdim, indi bir böylecik şokolad berdim, bir kemput berdim, bular men jeýdi öwüp otur. He, bular şeýdi onu oýnap bolýar, kendine düşünjäni öğretýär bu haramlaň psikologiýasynda, beýnetinde. Siz şoňa mümkinçilik berýäňiz. Soň üçin näme etmeli? Şu ýan kaýdyşym ýaly, ilçana barýaňyzda, ilçana baraňyzda näme şu diýoşuňyz, gaýşardyp barıň diýen. Näme şu şolar bilen pert gurulaşyň diýen. Teger şolaň ýerini görkezmek üçin. Olaň ýeri näme? Olaň ýeri siziň hyzmatçyňyzyň ýeri. Size hyzmat etmeli adamyň ýeri. Sen baraňda şoň üçin gaýşaryp barmaly. Sen öýüň hanyýaly bolup barmaly gapydan giýereňde. Emma olar görýär, olar hyzmatçy ýöne seredýär, gapydan gul giýirdi. Gapydan ýemedekläp şeýdip çok görüp gul giýirdi. Onda öýde hyzmatçy bolsa, öýde hany urulýar şeýdi. Size görýäňiz. Size görýär. Hani men şol gapatyndan baramda hani men bilen şolar şonyal gurulşyk bolsa hekimlik edip. Men tanışlamaýdy otyra. Bir şolar diýär ýerini oturýar diýär. Pert gurulşýar, hatda men adym familiýam bilen gyzyklanan ok diýär şol. Men adym familiýamyň bermän göni bar ýanyna men Türkmenistanyň raýaty maňa şolar ýallat gerek diýär, ol gyzyklanan ogam diýär. Emma bir giden ağlaýaňyz baryp öýdüňiz eýýäm şu gapydan giýireňizde gulçylyga goluňyzy çekip giýýäňiz. Men gul ina men emedekläp geldim diýip. Inde men bilen näme etseň ediber diýip. Soňam ağlap göýdüňiziň ýaşyny tepirip çykýan. Maňa gul ýaly garady diýip. Asan gul ýaly garady diýip öýdüň gol çekip giýýäňiz emedekläp giýýäňiz. Sandyrak gurleşeň diýip. Agamjan, uyamjan diýip. Näme bilen olar munafik bolup agamjan diýip ýüzlenler ýa. Plany işte maksimum diýjek bolsa. Onuň talabyny aýt. Indi ola indi ýanky mesele geldikde. Indi bular diýär ýene de bulan öwjek bolýan. Ay diýene Berdi Muhammedow gidenden soň indi hadiýa türmäge basyp başlady. Ene bir giden adamlary ýan ýakynyny hökümet başlagadynda hukukçuluk kengeşiniň maslahatyna maskaralap, ağladyp, eňredip, ene Türkmen telewiziýasynda towe diýenlerini görkezýärdi. Ene radiosynyň habarlaryndan biri şoňa bagyşlanan. Türkmen telewiziýasy ağlap, towe diýen olalky adyk resmiýetlerini görkezdi. Ene şonam käbir adamlar bar. Ferdaryň bir edýän oňyny ýokmy, şoňa baha berjek bolýar. Şuna adamlar iýmit adyk gytçylygyny döretmäge gatnaşan adamlar. Dogry. Ýöne Berdi Muhammedowyň döwründe şonu görmedim. Indi Ferdar şonu düzeden bolýar. Ýurdun içinden gelýän maglumatlara görä, hakyky gytçylyk. Şo taýdaky edenetlik manipulasiýalar we Türkmenistanyň içine gelýän adyklary paýlamakda, deňderman, şolar el ýeterletmekde. Döwlet dukanlaryna, hukuk dukanlary şolaryň bakasynyň el ýeterli bolmagyna, şonuň bolmazlygyna ýegenden eli bar. Ýegenden eli bar. Bular näme etdiler? Ýegenden günahyny ýegenlerden aşakda durýan şolaryň alyp şolaryň hyzmat edip şolara ertip
bölejiklerini payını berýän we ýani şu edilýän manipulasiýalardan şu ady gytçylygyny öredip unuň bakasyny näçe etse ýokarlandyryp şol gytçylykdan peýda görüp soňra ýegenlere pul berýänler. Indi şolary häzir pida eden bolup şolary jeda beren bolup özünden adalatly bir serdar hökmüne görkezjek bolýar. Adalatly bir ýolbaş hökmüne görkezjek bolýar. Hani berýän bolsa jedatyny ýegenlere bersin. Şo ýurduň içinde çöp başy gymylýanmyşlar ýaly meselede. Adyk ýetmezçiligi, adyklaň haritlaň bakalarynyň gymmatlama bilen bagly meselede ýegenden gatışmaýan ýeri bardyr öýdäň. Şolardan biýdin, şolar ýalda da hetdirip bilýän biznesmen ýa telekeçi bardyr öýdäň. Ýok. Ýegenler hemme de gödüye turýar. Näçeden bolmalydyň keskinlep oturan şolar. Buna emeden olýar. Ýegenlere jeda berilýär, bulara jeda berýär. Indi şu ýagdaý şu geljek ýagdaý düze döreýärmi? Ýegenler häzir şulaň ýerini tutjak, täze bir telekeçilere, şirketçilere. Şu uny plançadan tatdysa şolar tatjak, dälli bilerler öýdäň. Şonu tatdyrýanlar kimdir öýdäň? Ýene şolara gelýär, ýene şolaň tohumuna gelýär. Bu oyunun ne hemşin oynalıyor? Adalatlı işi. Tiyada gelen prezident adalatlı bir prezident. Halkın aladet ne diyen o prezident yok mu? Gör közme uçuyun yankıyalı bir giden şular yalı bet vakitleri iturmaya dıkmalı. Ama şun yerine geleceklerine yine birazcık karışık görün. Şun yerine gelecekler yine sofya adalıp var. Yine sofya udan ediyor. Yine şu bakaları kaldırmak, nırkları kaldırmak, kıtçılık öğretmek. Yine şun gülemiye şuldan ya görürsünüz. Olam kan ve ýaly şu atlar gaýtanalar durur. Halk nägile bolup urar? Kimdir bir ýerini pita bermelimi? Halkyň öňünde kellesin ki, ýa-ni şolar ýa jeda bermelimi? Ýegenler bitmez. Ena şolar günäkär diýip aşakdaky şu ýegenden aşagyny emedeklep şolara öz paýny ertip bilýän, bertip berýän telekeçilerden ýene günäkär ýatarlar. Şolar näme şin edilýär? Gullon gözüne boyama uçun ediliyor. Yan kaydaşım yani. Gul psikologiyasının üstünden yine de manipülasyon etmek uçun ediliyor. Sizin alkışını da alma uçun. Ana bir giden haramzadan türmeye dıktı. Mana deyip berekella deyip şey deyip sizin alkışını alma uçun ediliyor. Size bana şey diye oturuyorsunuz. Diyen adam sonra. Şoň şuna adamlar. Şu atki häzir ki bir döreýän umuyun özgörüşlükleri görse de häzir aydaly ine pasportlaryň möhletini ine uzalýarda. Eýem şondan görünüp dur ýurduň içine 25-nji ýyla çen gelip bilen dokdy ýyldy. Şoňa da düşünmeýänler bar. Ýollar açylanyp ýönüne pasportyň bilen möhletiniň bolmanyny uzaldyp berdi. Ana uzaldyp başlady. Şu nädik gadandy? Şu wada çen ýaňy ýakyny çen şo möhletini mä uzaltmasak bolup herdat etdi. Şonu halkara gurulmalary bize kömek edip edenler diýýär. Ýok, bizim özümiz gadandyk şonu. Özümiz gadandyk, yerlerden arda ýazdyk. Yerlerden gowuk tudurdyk. Ýyzyna çykyşlanmada gaýtalak geldi. Ahir soň şadap bilmeýän şu da diýdi bu. Halkara gurulmalaryndan ýekaje de batyş ýok adamlar aýdaý. Halkara gurulmalaryndan ýok. Şo gurulmalardan kömek boljak bolsa ünsep görün. Şu tohum bilen, şu tohumun, şu haram tohumun edýän pozurluklarynyň arkasynda şu tohum bilen hyzmatdaşlyk edýänler kimler? Nigerde şolaň esasy biznesler Günwatarda diýäm, Germaniýada, Britaniýada diýäm. Şular pullaryny nigerde ýatyrýarlar. Bilýän siz Londonda şu ýegenden nemesi var. Kazinosy var. Kazino açmak diýilýän zat bilýän bu Günwatarda näçe pul talep edýänler. Onlarça milyon ne? Yüzlerce milyon, 100 milyonlarca her işte talep edýär. Kazino açmak diýilýän zat. Indi şollar şo pullary Türkmenistanyň içinden çotak çıkaranlarında şolara sonra verenlerler öýdäňiz şu pullary siz näme halal ýol bilen gazandyňyz? Nirde işlediňiz? Näde gazandyňyz? Häzir men Londona baryp şo taýda bir 50 000 dollar ýatyrjak bolaýyn bir şirkete. Men ýedar kam marlýarlar. Men ähli eden işim marlýar. Niňizden gazandyň? Hani her bir köpüňe hatawat geçdip soraýarlar. Men pul ýatyryp bilen, o kadar hatawatymy şo taýda goýan ýagdaýymda men şo puluň çeşmesini men subut etmeli, delillendirmeli. Emma bular baryp o taýda kazino açýarlar, köşk alýarlar, köşk. Londondan, Günwatardan, Germaniýadan. Pullary şo taýda ýatyrýarlar. Hem Dubay'a yatırıyorlar. Dubai diýmek näme? Arap Emirlikleri. Olaryň Günwataryň partnýorlary. O taýda näme üçin çok talep edilen o?
Tebäbi şulan arkasynda şu Gunnowar'ın biznes, Gunwatar'ın biznes dur. Şulan arkasynda şu Gunwatar'ın kompaniýalar, kapitalistler duşalar goraýar. O biziň o käbir jarşylanmady diňlesen, bular diýe Putin'e diýe ertip diýe ol sadakalardan diýe mesçitlerden sadaka ýynap diýe Putin'e ertip berýär. Indi şoňdan ýagat şular pulny orsetde saklaýam. Ya şular orset bilen biznes edýär, ya Gunwatar bilen biznes edýär. Bank hasaplaryny ýerde Gunwatarda ýerleşýär, orsetde ýerleşýär. Köşkleri, kazinolary ýerde ýerleşýär. Men bu taýda Putin bilen arasy ýok diýem. Mogino bilen esaty gollowy, bilen esaty gollowy, esaty hapy işleri, esaty pul ýuýan ýerleri Gunwatar. Germaniýa, London, Gollandiýa. Hem Dubai. Ondan näçe indi sonra bererdim. Indi şu sonra var, şu çakaçyny 30 ýyllar. Näçe bular niýada da degmediler, näçe bu Berdi Muhammedow, Gurbanul Berdi Muhammedow da degmediler. Indi näçe bu ýegenlerine de degen oklar. Gunwatarın guramalary, demokratik gurama diýýärler. Ansan hukuklaryny goraýjy guramalary. Näçe bulara garşy sanksiýa ýerden oklar. Sanksiýa ýerden belli çağırşam eden oklar. Tebäbi bilen barlaram götte çat diýilýär. Barlar şoň puly bilen, şoň puluny peýda görýärler, olar oň puluny peýda görýärler, bilip hapa biznesler oýnaýarlar. Hapa ýükleri Türkmenistanyň üstünden geçirýärler. Ýakyn günde gördüm, Awganistan, Pakistan, bar ýükler ştatyny ýerden geçýär. Tranzit dilen. Türkmenistanyň üstünden geçýär. Aşalar ýal biznesler geçirmek üçin hapa garanky ýol bilen näresmi biznes etmek üçin Gunwatar'ın kapitalistleri bilen hapy işlerine ýol bermeli. Şular bilen işleşip ýören kampaniýalaram şo biziň ana ýüz tutýan guramlarymyzda kontrol edýär. Şolaryň fonduny döredýänler kim? Şo kapitalistler. Ondan indi şu guramalar biziň haýyşymy ýerine ýetirýär. Şu Berdi Muhammedow ýa şoň ýegenlerine çäre berip biz şulara ýüzlenýär. OBS diýdi. Olan tany hukuklaryny goraýjy bir tapar guramalar diýdi. Şolary 30 ýyl bäri ýüz tutup gelýär işlat edenler. Indi düşündiňizmi? Schema näme işleýändir? Şoň üçin men çağırıp gelýän. Gaýta. Bir ýerde hapalyk bolsa, bir ýerde jinayet bolsa, şu Gunwatarda da bar. Ýöne olar ýüzüňde şeýdi görkezden näme bir adam hukuklaryny goraýar, sypyrzat görkezmeli, edenlerine hereketde. Başga da diýýär. Şu ýagdaýdan çykmak üçin indi biz näme diňe halkyň öz güýjüni görkezmeli. Şo biziň haýyş edýän guramalarymyz da, ýüz tutýan guramalarymyz. Şolar halkyň güýjüni görmese, şolar halk Türkmen halkynyň hereketinden galkynjyndan jeder etmese, şolar bir da adam etmeýär. Şolar bir kaça başlaşan görkezmeýär. Diňe oýun oýnarlar. Hawa biz siziň ardaňyza aldyk diýip jogap bererler. Hawa biz siziň meseleniňizden gowalgar satda gowalgydym diýerler. Ýöne şu gowalgylar meseleň çözülmek üçin ondan aňry hiç zat etmeýär. Olam diňe oýun üçin gerek. Diňe oýun üçin gerek. Ol oýunum şolar ýar bähwitleri gorap saklamak üçin gerek. Ina bir tarapdan bir elbeden, ina biz adalatyň tarapdary, ina biz hukuk goraýat, ina biziň guramalymyzmy, ina biz seniň arzaňyňy kabul etdik. Ina biz seniň arzaňyňda gowalan meseleňizden galdyrdyk duşdy. Aýony näme çözdiňiz? Şonu çözmek üçin näme badyş görkezdiňiz? Näme sanksiýa girdiňiz? Näme mezur ediş çäretini ulandyňyz? Hiç da. 30 ýyl bäri, hiç da. Sebäbi näme? Sebäbi bulardan hemmeti oýun. Hemmeti oýun. Şu oýnada düşünmeýän käkeler oturup totuş ýaly gagylap oturanlar bardyr, käbir blogerler diýdi, aktivistler diýdi, opozisiýonler. Şu zatlaryň 1%-ine düşünen ok. Şunu düşünür uğrayanlar o da düşýändirler. Näme üçin? Özlerini tüm koklanýan itler var ya EYS tarapyndan. Şonu alyp barýarlar. Näme üçin? Agalaryna bir ýene boş tüm koklapdyrlar, şonu garwapdyrlar. He, maňa tüm koklaýar, bu eýem. Buna hiç de dil ýetirmek bolanok. Bunu tankytlamak bolanok. 30 ýyl ýarşylar hiç de edýän ok diýdim. Ýok, bular eder diýip. Şey diýem, size de umyt berýär. Size de yalan umyt berýär. Käbirler düşünüp edýär, käbirler şonu düşünmän edýär. Nadanlyk sebäpli. Hiç de öwrünmeýänlikler sebäpli. Men şoň üçin şu temany täzeden ýene golap başladym, gaýtalap başladym.
şu ýagda üýtmetmek üçin indi biz geljekde bundan beýle biz öz diktatorymyzy bir gedek tanqidlesak şu gün wataryň haramzada guramalary wa şu ýal-ýaly guramalary fondlardan ýöne pul alyp oturan hiç da iş bitirmeýän göz boýaşylyk bilen meşgullanyp spektakl tomoşa oýnap oturan guramalar wa şolary biz 3 gedek 10 gedek tanqid etmeli. Serdar bir gedek tanqid etdikmi? OBS'ni, halkara guramalar diýen, insan hukuklary goraýjy guramalar diýen guramalar 10 gedek tanqid etmeli. Näme üçin? Siz näme üçin öz borçuňyzy ýerine ýetiriňiz? Siz öz alýan puluňyzy näme üçin ödeňiz? Siz döredilenle näme üçin siz döredileňiz? Näme maksat bilen döredileňiz? Bizim hukumumyzy goramak üçin döredileňiz. Türkmenistanyň töleýän salgydy bar şu guramalar saklamak üçin käbren OBS ýaly guramalar agda botdy Türkmenistan. Şu guramalar saklanmak üçin Türkmen halkynyň töleýän salgydyndan pul tölenýär. Türkmen halkynyň dawana da bilen gadanynyň girdeşetinden şu guramalar o won neydi? Bütün dünýä saglyk guramasy idi. Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasy idi. Şular ýaly guramalar saklamak üçin Türkmenistan pul töleýär. O pulam halkyň puly. Emma bu guramalar näme diýe şo puly oýun oýnaýar. Spektakl oýnaýar. Şoň üçin biz şulardan talep etmäge hakymyz bar. O pul ýöne ýokurdan gökden gaçýan pul nämeler? Siziň dawana da bolýan puly şoňa düşünin. Şoň üçin edil Türkmenistanyň çynowniklerine talep edişiňiz ýaly sen biziň salgydymyzdan aýlyk alyp oturýarsyň. Sen näme üçin biziň hyzmatymyzy edýäň? Sen näme üçin men hukumy goram? Men aladam edýän diýip sen ýurduň içinde çynownikden talep etmeli bolşuň ýaly. Şu devlet, şu guramalardan, daşary ýurt guramalarından edil şolar ýaly talep etmeli. Biz şonu talep etmeli şolardan. Yalvaryp ýyllenmeli bulara. Talep etmeli. Siz biziň pulumyzy oturýarsyň. Siz biziň dawana adamyzy bilen gadanydan pul oturýarsyňyz. Haramlar. Ýöne ýekaçy iş bitirdiňizmi şunça ýylda? Bitirmediňiz. Onda müň sebebi näme? Diýmek siz günäkär, siz jenaýat bilen meşgullanýaňyz. Siz garanky biznes bilen meşgullanýaňyz. Diýip gün ýüzüne aýdy bilýär. Şonu etmeli. Şonu etmeden şonu şanany şolara urmasaňyz, ýagda ýütmez. Ol içindäkilere uran bolýaňyz, bular heşelle kaky otýar, arkadyndan. Şonça begenýä. Şonça begenýä sizin urgu ýasyga içindäki çynownikler bolsun, bile ýetmesinde biziň oýnumyzda düşünmesinler. Daşyndaky ol soğutuşlar bar gyrýan. Sizin ünsiňiz soğup, ana bar günäkär otaýdy, ana bar günäkär Putin, ana bar günäkär içindäki oturan çynownikler diýenler bar. Daşyndakylary dil ýetirtmejek bolýar. Daşyndakylary dil ýetirip urasaň derrew enesine, ejesine dil ýetirilen ýaly bolýandyr käýirler. Ýankaýjym ýaly ýa şolar düşünen o. Nadanlyk diýip. Ýa-da özleri şol oýnyň içine salynan. Olam näme hilsanlar? Siz biziň oýnumyzy oýna, biz sizden prezident ýasalyp şol şert bilen edilýär, käbir ýagdy. Şolam edilýär adamlar. Hemme bilen edilýär diýiljek däl ýöne. Şolar ýaly oýunlar, ne opozisiýon güýçleri şolar oýun oýnap berenler bar. Şolar ýaly oýuna girýärler. Siz biziň oýnumyzy oýna diýär, bizi tanqid etme. Biziň oýnumyzy oýna. Siz öýdüňiz ýurduň içindäki öz liderleriniz bar. Biziň halamaýan liderlerimizi agdaryp ber, opozisiýoner bolan boldy. Biz ertip seni oturdular. Ýöne soň, ondan soň biziň oýnumyzy oýnamaly bolsun. Olaram şoňa gol çekýär. Şoňa kaýyl bolup şolar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Bu dünýä gyýaty şular ýaly ýaman çylşymly öwrümler bilen edilýänler adamlar. Ýönemene zat däl. Şoň üçin men soňky wagtlaryny mundan beýlägem. Şu meselede şular ýaly temalara da men aýratyn gepleşikleri bagşlamakçy. Özüm seredip görüň onuň şu daşyndaky totuşlaryň bolşuny. Öňlerine süm koklanan itliň bolşuny seredin. Maňa süm koklayan men eýäme dil ýetirmedi, ýürüp başlar. Umuman şu günlükçe men siziň ünsiňiz şek bolan esasy meselelerim şolardan ibaret. Diňe siziň özüňiz gadany bilýäňiz, diňe öz aktivligiňizi bilen. Daşary ýurdun guramaslaryna da bil balawam däl, ýurdun içindäkileri diňe aktivlik görkezän ýagdaýyňyzda siz şolaram sandyrady bilýäňiz, da dyýdyny, injigini, olaňa injigini sandyrady bilýäňiz. İlim güýji, tilim güýji diýipdirler. Gepleşiplenme halaýan bolsaňyz, kanalymy gollaýan bolsaňyz, abuna ýazylmagy unutmaň, laýk basmagy unutmaň, öz pikirleriňizi kommentariýa bölüminde galdyrmagam, ýazmagam unutmaň. Şunlukça da ünsertdiňläňiz üçin köp sag bol.
Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardym edin.